Ukrainanyň Pravoslav wadatkanasynyň agdalary Kiýewde merhemetli Vladimir soboruny beýik şahzada Vladimiryň aradan çykmagynyň 1000 ýyllygyna bagyşlanan dini dawara gatnaşdylar. Ukraina prezidenti Petro Poroshenko, onuň aýaly Marina, parlamentiň agdalary hem mehmanlaryň arasynda patriarh Filaretyň ýolbaşçylygyna çäre gatnaşdy. Kiýewiň şahzadasy Vladimir 10-njy asyryň ortasynda Kiýew Rusynyň hristiýançylyga geçmeginiň lideri hökmüne ýatlanýar. Owanlar özleriniň milli kriket toporunyň oýunçylarynyň Kabula dolanyp gelmegini bayram etdiler. Olar geljek ýylyň dünýä 20 ýaryşyna gatnaşmak goýunça guralan bäsleşiklere gatnaşyp geldiler. Irlandiýada we Şotlandiýada geçirilen ýaryşlarda Owanstan 2016-njy ýylyň bäsleşiklerine gatnaşmaga hukuk kazandy. Bu sportdaky esasy dünýä turnirläriniň biri hasaplanýar. Kriket Owanstanyň iň meşhur sport bolup Owan komandasynyň halkara awry barha ýokary galýar. Bu topar fevral aýyna kriket boýunça dünýä çempionatyny özüniň ilkinji ýeňişini gazandy. Pakistanyň İçeri işler ministrligi we Islamabadyň ýokary sudy paýtagy şäherdäki palçykdan salynan şäherçäni ýumurmagy goýurdy. Olar bu ýerde jeňçileriň mesken tutanlygyny aýdýarlar. Ýaşaýjylara jaýlaryny boşaltmak üçin 2 gün wagt berildi. Bu ýerde 12 000 çemesi adam ýaşaýar. Olaryň köpüsi Owan bosgunlary we Demirgazyk we Ýyrstan ýaly ýerlerden içerki bosgunlyga sezewar bolan adamlardyr. Bu ýeriň ýaşaýjylary häkimetleriň öýlerini nokup jeňçilik delilini tapmanlygyny öňe sürýärler. Siz täzelikler bilen tanyş boldunuz.